Häzirki Zaman Işliginiň, ýagny simple present tense'iň diňe ulanyşlary barada häzir öwrüňe geçelim. Şeýle uses of simple present tense. Uses of simple present tense. Yani diňe häzirki zamany. Yani present perfect zat däl diňe häzirki zamanyň özü. Ilki bilen enlikler ýa-da gaýtalan ýani hereketler zatlar üçin bolýar. To talk about ýani enlikler habits ýa-da gaýtalan hereketler or repeated actions. Misal üçin ini görünüşi ilki bilen ýagny subject ile ýagny sözüm ýetigil ondan soň verb ile zatlar bilensiňiz hiç ýitdi. Es goşulýa işliň soňundan ondan soň sözümiň soňundan ýa-ni time expressions gelýär. Ýani every day ýa always ýa-da soňumyň time expressions gelýär. Misal üçin I brush my teeth every morning. Misal üçin I brush my teeth every morning. Günne yerden diýişim ýok. Ondan başga misal üçin they play football every Sunday. Misal üçin Amerikan futbolu misal üçin oýnaýan bolsalar they play football in futbol bolany Amerikan futbol ýa-da soccer diýilýär, ile futbolu. Misal üçin every Sunday. Ini şurada ýanky aýtmaly. Every name gelen öňe every name. Time expressions gelýär. Birinji ulanylşa şol. Ini ondan başga ýene ulanylşlar bar. Misal üçin ikinji ulanylşy esaslar barda aýdyp geçelim. Şeýle goýun. Asy ýer köprek bolar ýaly. İkinji ulanylşy ikilik sözden ýaly. Umumy faktlar ýani hakykatlar ýa bir dogry zatlar bolar. Misal üçin mydama dogry zatlar. Açyk koýmaýdan to state misal üçin mydama dogry. General truths ýa-da hakykatlar or facts. Ini kıska saýlanda things that are always true. Ana kıskasa şolar ýaly. Kıska saýdyp geçende. Misal üçin ini ilmi dille misal üçin gün nogordan dogýar diýjek bolsaň mydama dogry da şol. The sun rises in the east. Asly gün doganok ýöne gün mydamada ba ol ýöne gidip gelip duranok ýöne ilmi dille gün nogordan dogýar diýip aýdylýar. Ýa-da misal üçin ýylda 12 sany aý bar. A year has 12 months. Year has 12 months. Mydama dogry bolan faktlar ýani dogruluk, hakykatlar barada aýdylýar. Ondan soň ýene bir ulanylş bar, ona masarak sepýüşeli. Masarak so I will have more space right here.
Üçüncü bolýarmyşy. Üçüncü mysal üçin bir belli bir wagtda bolup geçen atlar bolýar, mysal üçin raspsania, ýani raspsania türkmen rejeli ýagdaýlarda mysal üçin planlaşdyrylan zatlar barada. Şolaryň boljagy ýa belli, ýani raspsania boýunça, ýani scheduled ingliçe aýdylany. Ona şeýle bolar to express mysal üçin näme diýeli? Schedule, a fixed schedule diýersiňmi? Fixed schedules ýa-da ini timetable diýseňem bolýar. Timetables mysal üçin näme diýeli? Mysal üçin like transport maybe. Transport ýani autobusyňlardan gitýän wagtlar bolup biler ýa-da classes. Tapaklanlardan başlayan wagt bolup biler, gutaryan wagt bolup biler ýa-da events, çärelerin zatlaryň events. Mysal üçin näme diýeli? Ilk bilen äsölemge ýeti bolmaly, hiç ýetdiň käli es goşulmaly. Ondan soň şu schedule ýa-da timetable barda gurrun etýändigimiz üçin schedule ýa-da timetable barda gurrun etýänimiz üçin ýa-da time reference gelmeli, ýani mysal üçin wagty görkezmeli hökman. Mysal üçin men sapagym 1-den 8-e başlaýar diýjek bolsam. My class starts. My class starts at 8 a.m. Men sapagym 1-den 8-e başlaýar. Ýa-da mysal üçin otly 6-da gitýär diýjek bolsam, mysal üçin the train in Urayada leaves at 6 p.m. mysal üçin öýlen 6-da gitýär. Ýani belenden şu zatlar. Soň üçin schedule ýa-da timetable diýip aýdylýar. Ini ondan başga ýene ulanyş bar. Ini 4-nji ulanyşy. Mysal üçin öz duýgularymyz, ýani garaýşlarymyz, zatlarymyz bolýar. Mysal üçin to describe öz ýanky duýgularymyz, feelings ýa-da pikir garaýşlarymyz, opinions, or I would say mental status maybe. Mental states ýani pikir ýagdaýlarymyz. Mysal üçin dowam etmeýän zat mental states. O näme diýip bolar başgaça? Things that we don't. Mysal üçin ütkämlerde ara pikirlerimiz don't usually use in continuous tense. Continuous tense. Şu zatlary continuous duran bolan mysal üçin teýär ütkäp bilýär-de. Mysal üçin I like chocolate. Mysal üçin men belki soň geljekde halamanyny bilerim. Solar Almany'da. I like chocolate. Belki men innekili halamarım belli derler. Ýa-da she loves her dog. Love'da ýankaly continuous'da ulanyp bolmaýan she is loving her dog diýip aýdyp bolanok. Ana şo manyda. Ondan başga inni 5-nji ulanyşy bir uğur zat görkezilýär. Uğur görkezilýär ýa bir buyruk berilýär, ýani instruksiýa görkezilýär, ýani uğur görkezilýär, buyruk berilýär, şolar bolanýar. Mysal üçin inglizçede düşünip bolýardy.
to give instructions or directions. Inni ýa-ni urda görkezýänim üçin etaty işlik gelmeli, işlikden soňra ýa-ni object gelmeli, sözlem objecti. Mysal üçin birler biçirip duran bolsaň any aýtjaň. Ilki bilen diýäň first diýäň näme diýelim mysal üçin mix the näme diýelim mysal üçin mix the flour and sugar diýelim. Un bilen şekeri gar mysal üçin. Ýa-da misal üçin ahyrda bir bir kökü birde biçirip durkan berilýän görkezme berilen. Onsoň ur görkezlenede misal üçin aýdary turn left näme diýelim misal üçin at the traffic light. Bundaki ýol ışykdan ýa-ni svetofordan jepe urul. Şonýaly manyda. Onsoň ýene bir görnüş bar. Indi ýa-ni şordaki directions diýenim ýa-ni nemedir? Görkezmeli ýanym. Directions da diýip object biler aşol ide. Görkezilişi beýlek öwrül ýa-da ony many ilk et diýip görkezilýän ýeri. Indi näçinji? 6-njy. 6-njy. Misal üçin gazetlerde, jurnallarda ýokarsynyň söz başy da bolýandyr, söz başy diýilýän, headline diýilýän nesip. Misal üçin in newspaper headlines or storytelling dolanyp diýilýän storytelling. Ini dramatic effect vermek üçin for dramatic effect vermek üçin effect. Misal üçin fire destroys ancient building diýip bolýar. Misal üçin bir gazetde bir täzer dur diýeli. Fire destroys ancient building. Bäde täze gysgaç maglumat berler da gazetleň uly ýemesine ýazylýar. Misal üçin şu gazet bolsa şeýle ýokarsyna uly ilk bilen giriş söz ýazylýar, näme diýilýär, söz başy diýilýär, türkçe näme bilemok, ýöneşe İňlisçede şoňa headline diýilýär. Ondan başga da misal üçin scientist discovers a new planet. Misal üçin scientist discovers a new planet. Uly ýazylýar misal üçin alym täze planetany açdy diýip misal üçin. Şonýaly. Düşündükmi? Ondan başga da 7-nji ulanylyşy bar. 7-nji ulanylyşy uzak wagtlyk ýa-da hemişelik wagtlyk ýagdaýlary görkezmek üçin ulanýar. To näme diýsek bolar, to express hemişelik ýagdaýlar diýeli. Permanent situations or ýa-da uzak wagt dowam etýän long term ýagdaýlar, states uzak wagt dowam etýän ýagdaýlar. Misal üçin she works as a doctor. Misal üçin Lukman ulysy, uzak wagt dowam etýär şeýlemi? Dama da işlemek mümkin. Ýa-da they live
in yere diyelim. Sadece New York. They live in New York. Sadece uzak wagt dowam et diýeler. Uzak wagt dowam et ýaşar ýa-da hemişe şu taýda ýaşamak mümkin. They live in New York. Şunu ondan başga ýene bar. Ulanýan görnüş bar. Ona bilen olmagy da mümkin ýa zero conditional ulanýar. Ne 8-nji olaymy? In zero conditional sentences. Conditional sentences. Misal üçin ýa-da ýan kaýdysynda meňzeşdirek, misal üçin scientific for scientific facts edilýän käli universal truths, universal helka meňzeşdirek truths or general rules. Disolar general rules diýerler ýaly. Misal üçin bular helka ýanky meňzeşdirek. Näme diýeli? Misal üçin misal scientific burada dalaly. If you drop an object. Burada dolsun almyradan scientific diýen üçin. If you drop an object, näme burada gaçyrdan? It falls. Gravitasiýa, let's say, okay? Ýene bar general truth aýdaly. Misal üçin emem conditional görnüşde bolmaly, zero conditional bolmaly. If the sun sets, näme bolýar misal gün ýaşsa? It gets dark, şeýlemi? It gets dark. Gün ýaşsa näme bolar? Garaňgy düşer da, näme bolsun başga? Inni zero conditional la if ile başlamaly sözlemek soňra. If zero conditional, şöyle aýdyp geçeýin. Ýerlerden muni. Zero conditional la sulan present simple bolmaly. Present simple yani oturdan sözlemi. If drop present simple, it falls. Bulan present simple bolmaly. Näme zero conditional'ın bolmasa solar ýaly. Zero conditional'ın solar ýaly. Faktlara datlar bolanýar. Sunsets, it gets. Näme sol näme? Häzirki zaman ulanylyşy. Ondan soň 9-njy ulanyşy. 9-njy ulanyşy bolany näme diýip aýtsam bolar? Mysal üçin ana plan gelýär ýa plan gidip barýar da diýdiler, exclamatory diýip alsak bolmagy mümkin. Mysal üçin in exclamatory sentences. Ýan gaýsymdary with näme? With here and there. Ana plan gelýär da diýip aýtýarsa, ana solar ýaly. Misal üçin here comes the bus. Here comes the bus. Here comes the bus. Ana autobus gelýär. Ondan inni edursa bolup geçýän ýagdaýda da here comes the bus. Ana autobus gelýär. Ýa-da ana diýen manyda ana ýa-da there goes the bell. Misal üçin there goes the bell. Ana janka kıldy. There goes the bell. Ana janka kıldy. Ana jırlady. Şu manyda. Here comes your chance. Ana sen şansın. Ana şu manyda. Ondan soň on tana ýetaýdyk. On sam mysal üçin aýdaly geljek zamanyna ulanýar. Inni geljek zamanyna geljek zamanyna bir zat
etjekligiň baradaky plany ulanyp. Mysal üçin ýa plan etdiň, mysal üçin ýöne so da geljekde edersiň. Indi aýdaly to make future plans diýeli. To make future plans. Ýöne indi subordinate clause manysyny alar şunu. In subordinate clauses with yang ini gelecek zamanna with future tense olam esasy clause da olmaly. In the main clause. Doğru oldu mu? In subordinate clauses with future tense in the main clause. O doğru. Misal üçün. Hasan saçık düşünürlerden yang misal üçün after ya da when ya da as soon as that olanysa ya before ya until olanysa ana şo bolýar. Şo diýmek bolan şu ýadanam in subordinate clauses with future tense in the main clause. Future tense yang esasy clause olanyň ne esasy sözlemdäki. Si gelecek zamanna misal üçün sözlemesini düşünürseniz I will call you when he arrives. Ini yang kaçmalı orada şunu when ýa sözlemler olýar. Until that ismal. I will call you when he arrives. Gelene jaňa derin. So gelene saňa jaňa derin. Ta gelen o göne geljekde geler any şo haçanda geler any şonu men saňa jaňa derin. And to make future plans, future planet diýem. Ol main clause'am esas gelmeli he. Şundukmy? Mysal üçin ýene näme diýelim? Mysal üçin ýagyş ýagandan soň ýagyş goýandan soň da selik çykarsyň diýjek bolam. Mysal üçin we will go out and after diýen ulanjak bolanna after the rain stops. Indi ýene näme aýtmaly? After sözlem gelýär. Future da ýagyş ýagyp dur, ýöne ýagyş ýagandan soň da selik çykarsyň. We will go out da selik çykarsyň. Ýagyş ýagandan soň ýanky main clause da future tense manysyny aky. Düşündükmi? Ondan soň ýene bir ulanyşy, ýani 17-nji ulaýamyny, 17-nji ulanyşy. Misal üçin telewizorda, TV-de görüp oturkaňyz ýa oýundan görüp oturkaňyz kommentariýa berler, tesbir berler, misal üçin futbol kommentariýa, voleybol kommentariýa zatda. Ýa-da bazar gurrun berilende zat edilende häzirki zaman ulanýar. Şoň üçin in sports diýeli. In sports näme diýeni comment in sports commentaries and sport kommentariýalaryna testirlerinde ýa-da birde gurrun berilende and live narration Misal üçin näme diýeli? Misal üçin futbol oýnap dur diýeli. Misal üçin Ronaldo passes the ball kime diýeli? To misal üçin aýdaly Bale. Ronaldo topu Bale'e geçirdi. Ana şo manyda. Düşündükmi? Ýa-da ne şolar ýaly kommentariýa berilende. Dowam edilýär ýa-da bir gurrun berilende ýa-da misal üçin oýunlar gidip durup kommentariýa berip durýardan oýunlaryny gutarýardan näme oýunlaryny gutaryny aýtjak bolsam misal üçin the referee blows the whistle.
whistle. Yani sudia oyunu zorluğunu çaldı yani tüydüğünü zorluğu çalıp oyunu kurtardı. The referee blows the whistle. WHISTLE. Düşündük mü? Inni yeni bir ulanışı var. Inni şol insan kurak kolay ya ötten. İn ulan polanır ötten. Olay onu yan kaming nesirak diye gamole. Ana şunu ming nesirak. Alar kaysadı şol. Essence the casual to express permanent situation to give instructions, directions. Instruction to give instruction and directions. Şuna ming nesirak. Sebebi yönü mental aydalı dillen aytyan diýerler şunu. Dillen aytyan mysal üçin birinji unuran şeker gargan ýa-da bir gidip baragan çepe urulgyny ýa-da uur gorkozy ýa gorkozmy gorkozy ýa şolarda. Yönüni şolar mysal üçin ýazýasa, mysal üçin bir kitapdan, cookbookdan okap oturansyň ýa ýene bir zatdan okap oturansyň. Ana şo manyda inni şoň üçin şol instructions diýip ýazaýyn. Instructions. Instructions. Recipes. Or manuals. Misal üçün burada satın alaňyzda elektronikda satın alaňyz soň manual gelýär. Manuals. Manual birlik sany. Elle gutarýar. Manual. Misal üçün ýa-da aýtysym ýaly ýok bana ýa-da näme naharda bisirlenden misal üçün reseptde atdyk bagulsa misal üçün ilk şeker goşgun soňam gowy gargan ýa-da bulaşdyrgyn şo manyda. Ýa-da bunu ýa-da buňa meselem getirdik da, buňa da meselem getirdik. Indi şu manual misal getireň ilki bilen misal üçün aýtdy näme first diýe misal üçün bir aldyňyz elektronik bir zat. Şonu ýazarga dur diýeli. First diýe näme diýe misal üçün first you diýe turn on the machine. İlk bilen şu maşini işletdiýe elektronika, ýa-ni alan zadyny, machine. Ondan soň misal üçin aýdaly then you press näme misal üçin press the red button. Red button. Soňam diýe ýa-da gyzyl düğme bas, gyzyl knopka bas. Ana şo manyda. Anan ilk hemmesini bir başyndan görkeçiliň näçe tany 12 sanatda bolardy. 12 sana ulanyşy. Diňe ulanyşy durbalar ýöne ýa-ni ýasalşynda adam bilýänsiňiz-a? Ýagny häzirki zaman normaly kişiýetde birinji ilk bilen häzirki zamana subject gelmeli, ondan soň verb gelmeli. Kişiýetde eger subject kişiýet bolsa sözdüň soňuna s goşulmaly. O s goşulýanyň düzgünleri bar. Okay, use of simple present tense. To talk about habits or repeated actions. Gaýtalanyň hereketler. They play football every Sunday. Gaýtalanyň üçin her hepde. Ondan soň to state general truth or facts. Madama dogry. That's always true. That are always true. A year has 12 months. Bir ýylda 12 ay bar. Madama dogry şeýlem şol. Şeýlem dogry, nikilem dogry, soňkilem dogry. Express fixed schedules. Umuman şu raspsanyalar, timetable raspsanya, misal üçin otlura ýa uçaruçya, sapagym balansda başlaýar. My class starts at 8 p.m. 8 a.m. Train leaves at 6 p.m. Dördüncü. To state facts, to describe feelings, opinions, or mental states, things that we don't usually use in continuous tense. I like chocolate. I'm liking chocolate. Diýsen bolanok. She loves her dog. I like skiing. Şeýlem. To give instructions or directions. In şunu dillen diýen manyda aýtdyk. First you mix the flour and sugar, then turn left at the traffic light. Misal üçin biri nerede planlat diýse uur gorkudan turn left at the traffic light diýip. Ondan soň newspaper headlines or storytelling. Fire destroys ancient building. Misal üçin burada gurrungar oturdum diýeli. Fire destroys ancient building. Ya-da bir gazetin ýokaryna uly ýazylyp dur diýeli. Scientist discovers a new planet. Ondan soň 7. To express permanent situations or long-term states. Hemişelik bolup geçen ýagdaýlar ýa-da uzak wagtda bolup geçen ýagdaýlar. They live in New York.
Zaten hemişe New York'ta yasalar sonra göçmeler başka gerek şeylermi? She works as a doctor or teacher or whatever, okay? Şimdi zero conditional. Zero conditional'ına ayratin nemesini bilýänsiňiz şeylermi? Zero conditional'la ýanky düşündirşim if gelme sözlüğüň başynda hökman olam ayratin tema dar ol ulaýan. Ýöne ýanky zero conditional adam present simple iki tarapyndan ulanmaly. Exclamatory sentences with here and there. Ýanky ana auto gelýär. Ana jan kakylly, ana sonýaly. Ýanky onda da aýtmaly here diýen sözler gelmeli diýişmeli. Sözler bolmaly. To make future plans. I'll call you when he arrives. Ýöne ýanky şunu subordinate clauses with the future tense. Subordinate clause with the future tense in the main clause. Esasy şu da şeyler mesela jan ederni ya. Gelenden soň jan etjek ýa future şu geljek barada gurrun etýär ýöne ýanky ýaly jan etjegen aýdanda da future'da jan etjegen aýtýar. Gelýär, jan etýär. Ýöne umuman bolup geçen hereket geljekde bolup geçýär. Şonda present tense ulanýar. Yani when, after, until so sözleň izinden gysga çaýdanda. Ondan soň sportda ýa-da soňymyňyz ertekler gurrun berilen narration ýa-da ertek bolman bir wakany gurrun berende de bolup biler. Sportda Ronaldo passed the ball to Bale. The referee blows the whistle. Mesela gurrun berip oturýan and then the referee blows the whistle. Bulam komentar diýelim. Tesbirde. Instructions, recipes or manuals ýanky ýazgylan latlarda diýip allypdan mana. First to turn on the machine, ülküni işletmesini, ýani ýa-da şu guraly, şu enjamy diýsek bolar bäde maşin olan türlüýän maşinler by islendik zat. Then you press the red button. Soňra ýanky gyzyl düğmä bas. Ana häzirki zamanyň ulanyşyny jemlesek şolar ýaly ulanyşy häzirki zamanyňky. Onu sanmak bolardy.